Salam. Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tamaşaçıları. Atavatan TV'de faylanan haberler. Haberimizin 2024 yılın 22 yanvarına akıfanına. Türkmenistan'ın vekiliyetinin Japonya iş safarı başlandı. Türkmenistan'da doğulan kosmonavt Türk astronavtını kabul etti. Kazakistan ile İtalya 1,5 milyarlık laşıklara gol çektiler. Arkada toparı Türkiye'de Ukrayna toparı bilen yoldaşlık duşunu geçirer. Yal haberler size yetiriyarız. Mehriban tamaşaçılarımız gelin olsa haberlerimiz bilen hafif giyinişlerini tanışıp olalım. Türkmenistan'ın vekiliyetinin Japonya iş safarı başlandı. 2024 yılın 22-23 noyabr aralığında Türkmenistan'ın Daşarı İşleri Ministri Raşid Meredov'un yol başçılığındaki Türkmen vekiliyeti Japonya iş safarını amallaştırıyor. Safarın çeklerine Japonya'nın hükümetinde, parlamentte, değişli ministerliklerde ve pudoklayın dolandırış idarelerine, şöyle maliye ve eksport karz veriş agentliklerinin, öndevarcı Japon kampanyalarının yol başçılıkları bile duşukların geçirilmeyi meyleştiriliyor. Geçirilecek duşuklarda devletara katnaşıkları berkitmek, parlament uğru boyunca hizmetdaşlığı giňeltmek, siyasi diplomatik işçilik arttırmak, fewda iqtisadi katnaşıkları östürmek, şeýle-de ilim bilim hizmetdaşlygy çoňlaşdyrmak bilen bagly meselelerin giň toplumuna ferediler. Türkmenistan'da doğulan kosmonavt Türk astronavtyny kabul etdi. Türkmenistan'da doğulan Belarus kosmonavty Oleg Kononenko häzirki wagtda halkara kosmos beketinde öz nowatdaky işini alyp barýar. Golayda Amerikanın Birleşen Ştatlarynyň SpaceX kompaniyasy tarapyndan älim giňişligine çykarylan hemde olaryň düzüminde ilkinji Türk astronawty Alper Geziravjynyň bolan Aksem Space topary halkara kosmos beketine bardy. Ol ýerde olary Türkmenistanyň we Russiýanyň gahrmany Roskosmos agentligine değişli kosmonawtlar toparynyň ýol başçysy Oleg Kononenko garşy aldy. Aks 3 topar üçin oňat garaşylmalyk dabarasy boldy. Olaryň arasynda Michael we Walter bilen owal hem tanış. Türk astronavty Alper Geziravjy bilen ilkinji gezek bu ýerde tanışdym diýip Kononenko belläk geçdi. Oleg Kononenko 1964 ýylyň 21 iýunynda Türkmenistanyň Türkmenabad şäherinde dünýä inýär. Kharkiv aviasiýa institutyny tamamlaýar. Şondan soňra kosmonautika ugruna işleýär. Halkara kosmos beketine özüniň ilkinji uçuşyny 2008 ýylda amallaşdyryp, şonu açyk kosmosa çykýar. 2009 ýylda Russiýanyň gahrmany altyn ýyldız medali, 2014 ýylda watan öňünde bitiren hyzmatlar üçin diýen orderyň 4-nji derejesi hemde 2011 ýylda kosmosy özleşdirmek babatda bitiren hyzmatlar üçin diýen medal bilen syýlaglanýar. Oleg Kononenko 2019 ýylda Türkmenistanyň prezidenti tarapyndan Türkmenistanyň gahrmany diýen belent ad takylýar. Kazakistan bilen İtalya 1,5 milyarlyk laşyklara gol çekdiler. Kazakistanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew İtalya Respublikasyna saparda boldy. Onuň bu saparynyň çeklerine 1,5 milyard dollarlyk laşyklar gazanyldy. İtalya Kazakistanyň iqtisadiýetine maýa goýan esasy ýurtlaryň biridir. Bu ýurtda 300 italyan kompaniýa iş alyp barýar. Kazakistan öz gezegine İtalya buğday, daş, kömüri we titan eksport edýär. Geçen ýyl iki taraplaryň fewdanyň möçberi 14,5 milyard dollara deň boldy. Ýakyn gelecekde onu 20 milyard dollara ýetirmek gözüňde tutulýar. Saparyň çeklerine geçirilen maýa goýma forumunda Kazakistan 3 tane iri bilelikdäki zawody gurmak babatda ulalyş gazanyldy. Olar Mangistaw oblastynda tebii gazy gaýtadan işleýän zawod, Türkistan oblastynda kükürt kislotasy zawody, Aktobe oblastynda bolsa ýyllyk izolasiýa materiallaryny öňürýän kärhana gurlar. Mundan başga da iki taraplaryň derejede 1,5 milyard dollarlyk 18 resminama gol çekildi. Arkada topary Türkiýede Ukrayna topary bilen ýoldaşlyk duşuny geçirer. Türkmenistanyň çempion we kuboň eýefi arkada futbol topary şaýyň ahyryna okuw türgenleşik ýygnaşygyny geçirmek üçin Türkiýe Respublikasyna gitmegi meýleşdirýär. Bu barada jankoýorna.com internet neşri habar berýär. Täze mewsime ýokary derejede taýýarlanmak maksat edilýän topar bu ýerde ýoldaşlyk duşuklaryny hem bir näçesini geçirer. Sportarena.com saýtynyň habar berişiýaly arkada futbol toparynyň 10 fevral güni Türkiýede Ukrainanyň Dnepr bir topary bilen ýoldaşlyk duşuny geçirmegine garaşylýar. Dnepr Ukrainanyň iň güýçli toparlarynyň biridir. Ol ýurdun çempionatynyň birinji ýarymyny ikinji orunda tamamlady. Mehriban tamaşaçylarymyz, saýlanan habarlarda size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Şeýle hem saýtymyzdan Aktof atly Türkmen Alabay Merkezi Aziýa Awçarkasy diýen ýarışda çempion boldy. Türkmenistan Expo İran atly halkara sergisine çagyryldy. Merw awzada okuw türgenleşik ýygnaşygyny geçirer. Türkmenistan bilen Singapur fewda gatnaşyklaryny işçiňleşdirer ýaly başga da köp sanly habarlarymyzy Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň Atawatan Türkmenistan.com saýtyndan okap bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki fany görüşýänçek hoş, sag bolun.